بسم الله الرحمن الرحیم. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه مقدمه‌ای در مورد بحث جلباب. سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله آخوند یلمه. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفزعة والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى والعبد عبده والخلق خلقه وهو الله الواحد القهار. وصلى الله على سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Muhterem Müslüman doğullum, elhamdülillah Allah Teala'nın ihsani. Yamaşadan bir muhim mevzun hakkında bir neçe bölükte, neçe kısmette inşallah gurrun etmekçi olduk. Bu mevzu ki Allah Teala ihsan edip şuun konuşunu teyarlap da şu turatına CD vurup belki bizden hem geleceki ayındaki Müslüman doğullumu da ve hazırdaki Müslüman doğullumu da bir sebebi hidayet bulup ödümüz ve baştaki cami-i İslami'nin bir hakiki Allah bilen Peygamberin aytyan benneti bolmaklığa sebep bulur deyip inşallah umid edip de şey gurrunu vermekçi. Mevzu beter muhim mevzu. Mevzu hicabın gurrunu. Ol hicabi ki Kur'an'na ona hicab geliptir. Ol hicabi ki Kur'an'na zinanılan hakkında celbab geliptir. O şu celbab bilen yüzünü örtmeklik geliptir. Ayye Pencano Sure-i Ahzab'da. Ol hicabi ki ayye Pencase Sure-i Ahzab'da vakti erkek zinanılar birbirine namahrem suratında bir zaruret direkli kepleşmeli olsa Qafin idinna yaşanın men ister talmalı olsa ve idâ se'eltumuhunne metâ'a arada bir dinana bilen bir muğiyet birta helele bilen kepleşme olsa fes'eluhunne min varâi hicab perden idinden keplemelip hicab deyip Allah Teala biriptir. Peygamber Huda Aleyhisselam biriptir. Ol bir hicabi ki Peygamber Aleyhisselam şun hakkında qatı tavsırıptır. İyyâkum ve dukhulu alen nisa. Qatı korkun dinarların tüne girip gitmeklikten menzur namahrem dinarların tüne. Qatı Peygamber'in korkuptur. Biz inşallah şol hicabın hakkında gurrun etmekçi. Elbette musallem barda bu gurrun kime değişikli gurrun? Ol bir adami ki Allah'a imanı var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanı var. Ol adami ki onun maksadı kıyamet. Ol adami ki şu dünyanın bir güzergahı biliyor. Ol adami ki şu dünyanın aynı bir hakikatinde de şeyle bir azmayış sahibi biliyor. Ki inalekem ne etmeli? Bu dünyadan gidip ebedi sermedi. Allah Teala'nın mülaqatına varıp ebedi cennette yaşamaklığa imanlı adamlar, imanlı dinanaları verecek kurduğum. Çünkü bu kurduğun aytken kurduğum şu direktir ki camiada bıdattır innemen yerle deken yürüyün doğru olsa oluyor deyip yine bıdat. Onun şatayden Allah bizim Rabbimiz olallahi ki la ilahe illahu şundan başka layık ibadet yok. El hayy Allahi ki diri el kayyum alem cihanı taklap duran şol la ta'khuduhu sine imrik mekruk Allah'a yok. ولا نوم على الله uqlamaklık yok. Mettekada sahibete zinanası yok. Ve la velede oğlan uşağı yok. Yut'imu idiriyan şol ve la yut'imu Allahi ke idirilmeye. Allahi ke la tudrikul absar gözler onu görebilmeye. Ve hu yudrikul absar imma ol Allah gözlerden haber var. Alimun bidati sudur yurt kurtağın içinde yürün içinde enderunun da neme niyet neme fikir neme ayba şundan haber var. Allahi ki hem de aşağının elinden. Ve ma bikum min ni'metin fe minallah. Her bir nimeti ki bir de var. Kimin tarafından? Şol zat-ı mukaddes Allah'ın tarafından. Allahi ki göde görmeye, emma göde görmese de tamam kudreti görmüştü. Huvel evvelu evvelden bağmıştı. Kadimun bila bidayetun. Vel ahiru ahiret çelim olacak. Daimun bila nihaye. Ve zahir hem bir de şon kudreti görmüştü. Emma vel batın öz zat penhan öde göde görmeye. Allahi ki ve huvellezî Allah şol zati ki cealeş şemse ziyâeti günü nurani eylendirdi. Şol Allah'ın nurundan, Allah'ın iradetinden bolup durundat. Vel kamera nura ayet taban eden şol ve huvellezî enzele mine's-semâi mâ Allahi ki defeden yağın yağdırdı. Fembetnâ bihi hadâiqa zâte behce. Şu sebeple avdan bağları, bakçaları göğürtüyor şol Allah. Allahi ki meneteni yoktan bahar ediptir. Şu dünya maksat ne Müslümanlığın imtihan direkti bir yaratıptır. Liyebluvakum eyyukum ahsanu amelen. Vallahi Teala şol hakikata anandırmadan çüreyim bana sana peygamberi veriptir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geliptir.
Bana tana şeriat şoňsundan gelipdir, Kur'an şoňsundan gelipdir, dini aýyn şoňsundan gelipdir. Allah Taala o dünýä inandyrmadan üçin peýgamberiň sunan bir kitaby beripdir. Şol kitap näme diýär? İnsan ten ölünden sonra taňa bir maksat bar. Ten ölünden sonra öldüň gitdiňde ayahsabul insanu ay yutraka soda. Ay insan güman etýär bihude ýarlanmy kadip, öl halyna goýularmy kadip. Afa hasibtum annama halaqnakum abatha? Ayatu güman etýär ki bizi bihude ýaratdyk kadip, öldüň gitdiň tamammy ve ennekum ileyna la turcaun bizi öwrük getirmer diýen gümanyny bam diýär Allah Taala. Allah Taala şol hakykata inandyrmadan çüreyim, Kur'an'da muhtelif mesallar okuyupdyr musulmanlar. Muhtelif deliller aýdypdyr. Kur'an'y okuýun, tefsiri bilen okuýun, terjümesi bilen okuýun. Kur'an gelipdir musulmandygyň tefekkürden şeýim gelipdir. Pikretmeden şeýim gelipdir. Ve hada kitabun mubarakun anzalna liyedebberu ayati. Allah bize Kur'an'ı verdik diye şu mübarek kitabı indirdik. Nämeden çüreyim? Şu ayetlerine, şu nişanilerine, şu içinde oylanmadan atlaba, şoňa oylanmadan şeýim verdik diye. O şol bir Allahy ki göde görmeye, ödüni inandyrmadan çüreyim, nägadar gudratdan ýaýradyp goýapdyr. Ol Allahy ki kıyamata inandyrmadan çüreyim, nägadar gudratdan ýaýradyp goýapdyr. Kıyamat bir hakykati ki insanyň öwünde bar. Allah Taala şu kıyamata inandyrmadan çüreyim, nägadar nişaniler aýaňa şanyna goýapdyr. Nişanilerin biri näme? Aýaňa şanyna ot direlýär, çaýır direlýär, ýannak direlýär, garagan direlýär. Şu Allah näme etjek? Meni seni hem ölümden togra diretjek diye. Şol Allah فانظر إلى آثار رحمة الله فانظر إلى آثار رحمة الله قد يغن الله لن رحمتي شون أسر قد يغن نظهر نعمل يا كيف يحيي الأرض بعد موتها قد نافرم الله تعالى شير ديرت يا أولن ثورة نافر ديرت يا شديا شو الله يكشف ألف يتنير ديرت يا إن ذلك لمحيي الموتى بيشك شو الله أولر ديرت يا مسلمان دون her gün ölüp doğut, dirilip doğut. Ve huvellezî yeteveffâkum billeyl. Şol Allah, şol zati ki gece sizin canını da diye. Ölüp betiyiz. Hiç saatten haber mi yok. Emanelekem yamaçtan tümme yeba'atukum fi yamaçtan dirilt diye. Ölmek dirilmeklik musulman doğun. Şu parın bir anlatacaklar. Şu parın bir hakikat bir bolacaklar musulman doğun. O zaman şol yaşayışa ne etmedi? Allah Teala meni senin teyyarattan sürüm iyi veriptir. Ve şol Allah'a radiyet etmeklik yekece bir yolu var. O da ne mi? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iyine düşmeli. Halafe peygamber kesir rahkozid ki hergez bir menzil nekahet resid. Mependar sadi kerah sefa tavan raf cüz der peygamber Mustafa. Şol peygamberimizin iyine düşmeli. Namaz şoňora, arada şoňora, zekat şoňora, üçür şoňora ve hicab da şoňora, mehrem namehrem de şoňora. Din aýyn hemmedat şoň aýdan näwara bolmaly musulman dogan. O hem şu taýdan inşallah taala bugunky mowzu näme ýa-da mowzu hicabın üstüne ki gereğli bir näme dedi? Hicabın hakkında gurulma dedi. Elbette işte bir aydilyan gurulma musulman doğulduğunu. Keşke gün camiada bir namazı aham oluyor. Onun sonra men bakın bad ahlakıyla aham oluyor. O şoň men ne kadar var? Yokumsuz zatlar camiada aham oluyor. Siz gelip onun üstüne gurulma edip neden? Gelip bu gün Türkmenin denanası cedaganı puşaş giymeli. Kadim çarşav ya çarşava men bir puşaş giymeli. Denanı yüzünü örtmeli. Denanı elini elik giymeli. Mına camian keşeşi yok. Siz gelip bu zatın üstüne gurulma etmeklikten baştaki umumi mevzuları ki merdim kabul edecek şoňsyny gurrun etdiňe gawdam diýip bir ýaşy niyet bolup ba musulman dogullar bir aýtýan kepler bar. Elbette bir hakikat başda. Ola awala bir ketmany elim diýip ulamalarda bir gurrun bar. Ulamalarning günäsi bilmezlik değil. Ulamalarning cehenneme girmekligi bilmezlikden değil. Belki aýet-i penjano Sure-i Bakara ulamalarning günäsi ve ulamalarning Allah'ın lanetine giriftar bolmaklygy ve ulama diýip bilen adamlaryň cehennemi bolmaklygy Allah Teala näme diýipdir? Hakykati bilip, dogryny bilip, şonu batyrmaklykda diýipdir. İnnellezîne yektumûne ma enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di ma beyyennâhu lin-nâsi fil kitâb ulaîke yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Ve de Allah näme diýip ulamalarning wezifeleriniň hakynda. İnnellezîne yektumûne bi şekl ulamaları ki batyrýarlar näme? Ma enzelnâ minel beyinâti vel hudâ aşkar deliller hidayetler ba.
Şoň aşkar bolandan sonra Allah nazil ettir hidayetleri, aşkar delilleri min ba'di ma beyyanahu lin-nasi fil kitab. Kitapda açıklanıp aýdylan zatlar bar. Batyrgyl zatda hemme kişi okuyta. Her bir alim görüp bilýär, hüküm hak edip bilýär, düşünüp bilýär. Aşkar deliller var anni etmelilerin ötünde. Sünnet bid'atın hakkında, caiz nacaizin hakkında, halal haram hakkında, mehrem namehrem hakkında, hicabli hicabi hakkında aşkar bolup duran delilleri kitapta, Kur'an'da, sünnette, şeriatta gelipdir. Şunu batırýarlar. Allah Teala näme diýär? Ulaike yel'anuhumullah. Şu teyf ulamalar, şu kışır ulamalar ki bilip durup batırýarlar. Allah'ın lanet eden ulamalar diye. O lazım da her kimde gelip de seydi ortun. Her kim eline geleni etmeli. Yani hakka batırmalı. Bir yadı bilte yalsın, bir bodu bilte bolsun, bir CD urpası CD olsun, bir memberden botan, bir mescide rukurun bolsun, bir kafa çağırsan, her bir suratda zibir näme? Şol batırmasızlık, hakkı batırsan, onda näme Hudaý hakkasın? Alimlere necat yok. Peygamberimiz näme diýär? İza zaharal fitanu vel bid'u ve subbat ashabi. Her wagtki meniň ummatymda bid'atlar zahir boldy. İza zaharal bid'u vel fitan, fitneler, ol bir zatlar ki insanlar dinden öwrýärler. Şolar zahir boldy. Ve subbat ashabi. Meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yaralaryna fewlse, şunda näme etmeli? Fel yudhirul alimu ilme. Alim ilmin aşkar etsin. Ulema-i haqqani olar ki bilip durur hak nämeligini şular ilmini aşkar etsin. Fe illem yef'al zalika. Alim belli ödýänen öd halky bar, bilen kişi bolup halka aýtmany, hak üçin malyndan, janyndan, mowgiýetinden, awryndan geçirmede, al Peygamberimiz näme etdir? Fe illem yef'al fe aleyhi la'netullah. Allah'ın laneti şol alima vel melaike ferişlerin laneti şol alima ven nas ecmaîn ansızın laneti şol alima la yaqbalullahu lehu sarfa ve la adla. Allah şol alimin, şol ahunun fardını kabul edecek, nefilini kabul edecek. O näme diýip? Çoňky şibir ulaqan wezife Allah Taala şohidatda sen Peygamberin täzini başyna gepdirdiň. Peygamberin takkaly öňünde ýylyň arasynda sen Peygamberin namaýandysy. Namaýanda şu wagt çoň kolle sen görýän ahym ýanky kandidatlar näder gyrçyk bar. Şu namaýanda bolup gitdiýärler. O taada batyp bar ahym sen şähro yurdun hakkında, ödbir etmeli işlerin hakkında sana getem şol diýet ýanky etmeli işlerin edibilmese etse şoňa haýyn diýersiň we diýmersiň musulmandygyň. Bu da eni şu mowzu musulmandygyň. Otam şu taýdan da awalky mowzu şi. Kimin jaman keşeşi baýa ýokluk judaýgana gurry musulmandygyň jamaa haky aýtmaklyk gerek. Elbetde iki zat gerek ýöne o da aýtmaklykda ýumşak bolmaklyk gerek. Ýöne etmeklikde gawşak bolmaly. Aýdanda sen ýumşak aýt, tüýden aýt, qawdan qawaýt, ýöne etmeklikde gawşak bolmaly. O şu hakykatda bileyli. Sen aýtmakda her näçe ýumşakda bolaga. Her formda bolaga. Meger peýgamberlerde aňda ýumşak adam barmyşmy? Şolardan aňda mehirli, muhabbetli, ihlasly, niýetli, tüýjüdilli, fesahatli, belagatly adamlar barmyşmy? Tedigeren taryh nubowwetde bir däne peýgamber taban ki kepsi gurrungyzy geçen boldy. Bu jamada diýilýär, hafiz bolmak gata aýtdy. Hop, sen ýuwaş aýtýan peýgamberlerden bir däne peýgamber getir. Kenäme şol hakka aýdan bolsun, öwünde durmadyk bolsunlar. Dikleşmedik bolsunlar. At takmadyk bolsunlar. Şuayb aleyhisselam hakkında näme diýerler? Ey Şuayb, eger alyp barýan ýolundan el çekmesen, lenukhrijannaka. Sen näme diýär? Ya Şuayb, ha? Sen ödüňde şu şäherden çykarat, wellezina amanu ma'aka min qaryatina. Sen bilen bile iman getiren adamlar da ö şäherimizden çykarat diýär. Şuayb aleyhisselam. Aýa peýgamberler gata aýtdyrlar. Aýa peýgamberler tonda aýtdyrlar. Aýa peýgamberler başa barma aýtdyrlar. Ya musulmandygyň peýgamberler peýgamber güne aýtdyrlar. Ýöne haky her porda aýtsaň, näme bolýar? Düşmeni dörýär, adabat dörýär, dikleşýärler. Awalky batyp goýupdyr, mowgiýet barahym öldürni alypdyrlar. Şondan düşmejek musulmandygyň täsfana gelýärler, näme etýärler? Düşmeni etýärler. Otam şu taýdan barahym musulmandygyň wede awala ketmany hak bolmaly ulamalardan üstünden aýdylmaly be her näfike bolsun. Ikincide näme etmek gerek? Şu gurrun şu wagt berjek bolýar. Şaýat jaman şu wagt şoňky keşiş bolmadyn. Emma hak amal etjek bolup berelle ba. Ve şu aşa amal edip başladı elhamdülillah. Bir de ödeyenlerimiz şu aşa celbap keyil defeden. Kadim Bukhara'nı yollayıp, Kur'an'ın yollayıp, sünnetin yollayıp, yüzleri örtügülü, ellerine deskeş, şeriata muvafık elhamdülillah biz var. Şu hanavadamızda şu forum yaşayat özümüz elhamdülillah. Ve bizim hanavadalarımızı görüp şunu soruluyor. Şimdi ne forum oluyor? O falani edenak. Bula nereden etdi? Ine şu etçek olup berelle va, şolar teorekten gawşat diýerler. Otam şu taýdan hak eger gelmeli bolsa, hak eger ýürüme bolsa, önce ehli hak hakka gelmeli. Ta adamlar hakkı versin,
Ondan sonra hakkı geldi Müslümanların. Hak aytmaklık bilen nämet bilen amala gelmeklik gerek. Otam şu taýdan önçe bizim metdenizlerimiz şu bir ayallygylary, şu bir hanwadalary, şu bir eneleri, şu bir daýdalary, şu bir ejekeleri ki şu zatlar dogry çürüp amal etjek bolýarlar. Indi şolara delil gerek. Biz şu gurrun bereyli ol bir adamlara ki etjekler, bagan amal etjekler Müslümandyň. Otam şu taýdan Allah Taala şu gurrunları kabul etsin. Aýdylmaly gurrunlarken barayli asli mowzu. Mowzu näme ýa-ni? Mowzu hejabyň ýa-ni. O hejaby ki her bir musulman şonu gowary. Ol bir hejaby keten şunkun cami Türkmen Sahrany wedäňde we başga cami ehli sünnet wedäňde her bir musulman şu bolup duran ýagdaýa nämetdi. Gatan arahat bolýar musulmanyň. Şibet hejaby ki şunkun jamyda ornýa, bir hejaby ki jamyda ornýa, günmegun ewe barýar, günmegun ewe barýar. Ya Allah şoň idini ýak barar, her bir musulman nämetdi. Şu weziyeti jamydan gatan arahat. Ondan sonra bir ajip bir zat. Şi Türkmen il ajip bir namusyna gaýym milletçi. Edermelligi, gayratlylygy her bir zatda onda bar akim bir zerbul mesel hasa namusyna ýakgata. Hatda ýa kol dervişe durugynyň marakim. Nebi sendesi var bir Yahudi adam gelip şu Türkmenliň arasyna şu Kömüştepe gelip imam bolupdyr. Armenius van beri diýär bir kitap ýere dervişe durugyn. Şonna şu Türkmen milletiň ne porumlygyny, ne jerini, kamy suratyny ýazypdyr şu. Oşan bir geň alanlarda näme şu Türkmeniň hejaby, Türkmeniň namusyna gaýymlygy, Türkmeniň edermelligi, Türkmeniň şu waraky denanylarynyň haýalylygy, şermligi, utançlygy, şu forum marakim şol adam jahangir adam dünýäň nagdar töküpdir. Türkmenliň ahny gelip jasus bolupdy warakim soruny ýaşan adam, şoň bir geň alanlarda näme? Şu taýda warakim şol bir ajip bir şoňa geň galyp ýetdir musulmanlar. Hatda şol dervişe durugyn maraky içinde bir däne akid bar. Ki ahuna inşallah toramda ol akid goýup berer. Şonda bir däne akid bar, Zene Bukhari diýip ýetdir. Eýni ýüdügi örtüli. Eýşi jelbaby ki şu kun terrahiýet Allah kabul eten kimçilikler maafetsin. Şu jelbaby ki defeden ba şöyle geýipdir. Ýüdü örtüli, elde atda barakim soruny örtüli bir kamy suratyny görnäk. Şol Hudaýym meni Türkmeniň marakim namusçylygyny edermeligine şu par marakim geň galypdyr. Emma bu kun fakat bir Türkmenden bir geçene iftihar galyp. O maktum bilen şu şeýerni okuýata. Ceyhum bilen Bahri Khadar arafi. Çölüsünden öter yeli Türkmeniň gulgun çaty qara wedmen qarati qara dağdan inertili Türkmeniň ol merde ogludur mertdir pederi görögli gardaşy ter hoşdur teri dağda dide qawta taýýatlar diýeri ala bilmedi yol wartagly Türkmeniň şu Türkmen şeýer yol wartagly Türkmen yol wartagly Türkmen şu şeýeri bir ihsas bilen bir gurur okuýat. Emma mutasawwirna musulman doganym gynan tapda şol iftihar fakat dille galygly amalmaly hewle gawşap barýar. Hejamyl gawşap barýar. Gerekli ki biz yamaşsadan näme diýdi? Ide urlaýdy. Taryhy Türkmen okuýanda, Türkmeniň taryhyny okuýdan görüň. Türkmeniň taryhynda muhtelif gomrahiler bolupdyr. Hemçiniki hidayetler de bolýarlar. Gomrahiler käm bolupdyr Türkmen gowmy arasynda. Gareto, çapawylgydy, ogurlygy, ýene bir zada adam oglak gaýtma, hele oglak gaýtma. Hatda biz şu Şarutda alys fenni herfeýde Salih Haftadiýekde bar, şonda okyp ýaky. Terk tusaly öwrep beren wagtymyz. Şu taýda bir penşenbe jumugy kargariýe giderdik. Adam bir goýunjuklar we bir yetim ugdaýajak. O men biziň goýunyň ne küleje diýdim. Onda şu Türkmenligiň bir de başa getiren belasy diýdi. O näje diýdim? Qadim zamanda gelip Türkmenler gelipdi biziň malymyny gawdan alyp giderdiler diýip. O näme galy şu ýarty ýurtja bir datlyk galy. Tohmy tejde şol galy, urwanda şol galy nälekem. Olahan guzap beren goýun bir yetim ugdaýajak bolupdy. Şu Türkmenligiň biziň başymyza getiren belasy diýdi. Şey diýip aýtdy. Yani musulman dogan şu Türkmeniň namusyny eger taryhyny okuýsaňyz Türkmen ma şu namusa gedek gata, hejaby gedek gata, uýata gedek gata, utanjy gedek gata, dinanyň örtüli bolmagyny gedek gata. Hele erkek barakyň bir-birinden bir ätiýaj edip barakyň kenara çekilmek gedek gata. Musulman dogan şu gowmy millet şi öňünde bir ulaqam bir nemunemişdik. Otam şu taýdan inşallah taala şu hejabyň üstüne gurulgy diýdi. Ýöne indi kim mowzu şu üstüne musulman dogan. Şu bir hejaby nerden başlapdyr? Şu bir hejaby ki şu gün jamada ba, şu nerden geligdi? Näme mebna bilen geligdi? Kimin üstünden geligdi? İnşallah şoňa gurulgy diýdi. Wassalamu aleykum we rahmetullah.